Salam watandaşlar. Salam gelin gyzlar hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşigimiz bizlere niýetlep gepleşýäs gyzlara 8-nji martymyza. Bugün şu 8-nji martyň taryhy, 8-nji martyň gelip çykyşy şular hakynda gepleşýäs. Bu 8-nji mart bizlere niýetlenen. Näme üçin bizede? Bunu gepleşigiň ilerki sagatlarynda, ilerki minutlarynda düşündirip aýdyp berýäs. Bu 8-nji mart emekçi zenanlaryň baýramy. Häzir şu 8-nji martyň taryhy hakynda başda birazjyk üstünde durup geçeli, soň gepleşigimizi dowam ederis. Hem emekçi hem hakyny sorap bilen ille şu bizer hakkymyzda da hazır şu 8 mart. Şonuň üçin hem şerde şu arada 8 martyňyzam gutlaýan gelin gyzlar. Gep e, söz almak isteyen bar bolsa söz kime berin? Men alayım. Aha Cennet abla buyurun. Salam gyzlar, salam ýurtdaşlar. Bilşimiz ýaly, 8-nji mart Halkara aýal-gyzlar güni diýip her ýyl bellenip gutlanyp geçilýär. Ýöne bu günüň arkasynda bir söweş ýatyr. Aslynda Halkara aýal-gyzlar güni däl, Halkara işçi aýallaryň güni. 166 ýyl öň bir taryh ýazylandygyna şaýat bolundy. Bu hekaýa şeýle, 1857-nji ýylda Nýu-Ýork şäherde bir tekstilde 40 müňden gowrak dokama işçi dokuma işçi öýüne çörek getirip bilmesi üçin hepdelik 5 dollar garşylygynda ynsanlyk daşynda Iş sagatdan daşary işledildi. Haksyzlykdan, deňsizlikden şikaýat edip, işçiler özleriniň isleglerini ýerine ýetirilmesi üçin protestalar edip başladylar. Olaryň islegi bir hatarda deň iş sagatlarynyň we iş haklarynyň bolmagyndadyr. Fabrikanyň agyr şertlerine çydaman, Bu beýle gitmez diýip, işçi aýallar karar aldylar. Söweşe başladylar. Ýöne başlanan ýörişler, protestler, düşünişiňiz ýaly ýeňil geçmedi. Proteste çykanlary häkimiýeti tarapyndan-da yza serpikdirdiler. Agyr ganly ýitgiler boldy. Ýöne işçi aýallar munuň bilen ýörişlerini beter dowam etdiler. Protestleri duruzyp bilmän, polisler 129 aýaly fabrikada üstünden gulp urdular. Näme bolsa-da şondan soň boldy. Ol tekstil fabrikasynda şübheli bir ýangyn çykdy we işçi aýallar gurlan barrikadalardan çykyp bilmän, fabrikanyň içinde diri-diri ýanyp öldüler. Şondan bäri gelen aýal haklarynyň edilen söweşi dowam etdi. Jynazalaryna ýüz müňlerçe adamlar geldiler. Bu ajy wakanyň işçi aýallaryň ýakan ody, aýal haklarynyň dünýä dünýä seslerini ýetirmek üçin ilkinji hereketleri boldy. 1910-njy ýylda Daniýada geçirilen ikinji toplantyda nemes aktiwlerinden bolan Klara Zetkiniň 8-nji mart Halkara aýallary ýatlama güni diýip ses berlişik esasda kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasy 1977-nji ýylyň 16-njy dekabrynda 8-nji mart marty aýal aýallar güni diýip kabul etdi. Türkiýede bolsa 1921-nji ýylda kabul edilipdir. Her bir aýal biriniň ejesidir, jigisidir, söwer ýarydyr, dünýäniň bezegidir. Şonuň üçin menem öz adymdan gutlaýan aýal-gyzlarymyzy Halkara aýal-gyzlar güni 8-nji mart bilen. Kärdeşler, siziňem şu ýeňil bolmadyk alyp barýan işleriňiz halkymyz üçin önemlidir. Hemmäňiz janyňyz sag bolup, ýurdumyzda belläp gutlap oturarys. Şahyr Gurbandurdy Gurbannepesowyň Enedir ene diýen goşgusynda okap geçeýin. Soranmyş bir wagt Aý-Güne bakyp, Dünýäniň görki nä, aýdyp bersene? Gün hem diýenmiş nuruny döküp, Dünýäniň bar görki enedir ene. Soranmyş bir wagt ýel suwa bakyp, Dünýäniň berki nä, aýdyp bersene? Suw hem diýenmişin şaglaýyp akyp, Dünýäniň bar berki enedir ene. Soranmyş bozgulan bir ata bakyp, Dünýäniň örki nä, aýdyp bersene? At hem diýenmiş jülgeler söküp, Dünýäniň bar örki enedir ene. Soranmyş bir ene şahyra bakyp, Dünýäniň durky nä, aýdyp bersene? Şahyr hem diýenmiş dyzyna çöküp, Dünýäniň bar durky enedir ene. Bu goşgyny biz okaýan wagtymyz her ýyl okardyk, gaty gowy görýän goşgym. Şahyr bu goşgyda gaty inçelik, ussatlyk bilen haýwanlaryň dilinden, tebigatyň dilinden, şahyr dili bilen eneleriň gadyr-gymmatyny üstün goýýar. Gynansak-da, Türkmenistanda aýal-gyzlaryň gadyr-gymmaty üç dollar. Baýramda okaýan, işleýän aýal-gyzlara berilýän sowgat puly. Işlemeýän, okamaýan aýal-gyzlaryň köp, ýöne olara berilmeýär. Hany şu ýerde deňlik? Ýa-da olar aýal-gyzlar dälmi? Gaty gynandyryjy. Şu ýerde sag boluň. Sözümi bitirdim. Sizem sag boluň Jennet abla gowy neme edip geçdiňiz aýdyp düşündirip. Bizem şu waka çenli ine sekizinji marty baýram ýaly baýram edip belleýäs ýöne arkasynda garanlyk bir taryh bar eken. Öňler bilmeýärdik bulary. Indi az ine Türkiýä gelensoň internete girip ýutuba girip bulary araşdyryp agtaryp tapyp şu taryhlaryny öwrenýäs. Her bir baýramyň her bir şu bolup geçen zadyň taryhlary bar. Taryhsyz Ýagny bir sebäpsiz bir näme ýok. Hemmesiniň hem bir sebäbi taryhy bar. Ýa sekizinji martyň hem garalyk bir taryhy bar eken. Aýal gyzlaryň haky üçin ine ýaňy aýdyp geçdiňiz 129 aýal zenan maşgala ýanyp fabrikanyň içinde ýanan. Şundan bäri aýal gyzlaryň haklary üçin näme bolan şu taryha giren-de şu aýal gyzlaryň günüde. Barmy ýene gep söz almak isleýän, geplemek isleýän? Kime söz berin? Şu ýerde ine ýaňa 3 dollar dep belläp geçdiňiz-de. Şu gyzlaryň, aýal gyzlaryň, aýal zenan maşgalalaryň bir şeýle Gururyny gyran ýaly bolýada üç dollara näme berýä hazir üç dollara hiç zat beren ýok Türkmenistanyň içinde ýa Şony berse hemmesine bersin bolmasa hiç bermesin. Hawa öýde oturanlar öýde ine häzir Türkmenistanda bileňiz ýagdaýyny hemme iş ýok. E näme öýde oturanlar aýal gyz dälmi onlara näme üçin berýä onda onlaryň näme üçin boýny bükük galýa. Jemal abla. Söz almak isterseniz. Leýla abla elini galdyryp dur. Ha, indi az şu indi Jemal abla aýtsyn. Men şu wagt näme diýjegimi bilmän galdym 8-nji mart e, hakyny talap eden aýal-gyzlaryň ölen güni neme öldürilen günüde olary şolaryň ölüm gününi ýatlama güni baýram edip goýupdyrlar. 8-nji mart baýramy ine Türkmenistanda näme üçin döwlet işinde, hökümet işinde işleýän aýallara Sowgat barda işlemeýän aýallar aýal gyzlarymyza näme üçin sowgat ýok. Özem berjegi bir üç dollarlyk zat. Oňa näme düşýeka? Utanmany bütin bir şu bara her ýylda şolara nähili podarka boýnuna altyndan bara Näme daksaň diý zynjyr diýemi türkmençesi şony daksaň bile azdyr biziň aýal gyzlarymyza. Şonuň ýaly bar biziň aýal gyzlarymyzyň mertebesini aýagynyň aşagyna bir depelän bir nemämiz barda, ýalan hökümedimiz bar, jenaýatçy terrorist topary, namys etsinler. Biz sekizinji mart baýramy bilen aýal-gyzlarymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýan. Ýöne döwlediň başynda men ýolbaşçy, men hökümet diýip gaýşarylyp, stoluň başynda şeýdip ruçkajygyny şeýdip pyrlap oýnap oturanlar bardyr. Utansyn, namys etsinler. Üç dollara näme düşýä? Bir jorap, aýagyňa jorap alyp geýämeseň, onam telewizorda uly dabara edip watan satandan, zaten watany satdylar-da, bilýäs, gowam belläp goýupdyrlar-a watan satany. Utanman onam görkezýä bigaýratlar. Ýene-de bar-a şular muny dogranam muňa meňzeş bar-a hökümet men diýip gaýşar bu ruçkajygyny şeýdip pyrlap oýnap oturanlary dograndan ene-atasy bir daş dogursa daşdan bir zat edip peýdalanyp bolar. Bulardan hiç zadam ýok bigaýratlar. Aýal-gyzlarymyzy şunýalak mertebesini peseldip aýak asty edenlerine gaty gynanýan. Ýöne bu Jemal abla, hiç gynalmaň täze Türkmenistanda aýal gyzlaryň orny iň näme ýerde boljak. Uly ýerde. Dabar näme näme diýerler. Nesip bolsa bular soňudyr bularyň. Oňa çenli üç dollardan, bäş dollardan şeýdip aldap görsünler-de. Ýöne soňy geler, muňa jogap bermeli bolar. Täze Türkmenistan biziň zenanlarymyzyň, mert gerçek goç ýigitleriň, ýaş nesillerimiziň ýurdy boljak nesip bolsa. Aýal gyzlar işleýän aýal gyzlara düşünýän-de ýöne çagalar düşünmeýär-de bu zatlary. Ine 3 dollar berdiler. Sevinip alýarlar o 3 dollary, bazara barýarlar. Bazarda hiç zat bermeýär, boýny bükük galýar çagalaryň. Çagalaryň boýny bükük galýar. Ine şuňa gynalýar. Şu bar şolar hiç hili şondan başga zat görenak. Olar çagalykdan eginden basyp basyp sen otur iteklenip iteklenip öwrenen çagalar biz şeýle ýaşamalymykak diýip düşünýärler-de. Bu Türkmenistanyň baýlygy diýe halkyňky däl. Giden giden binalar salynyp otyr. Olara gidip dur. Şeýdip bary agzýalar. Mekdepde mugallymlar şeýdip çagalary agzýalar. Ondan soň ulalanda-da şo neme bilen gezýärler-de, biziň hakymyz ýokmyka? Biz hiç zada hakymyz ýok. Şeýle öwredýärler. Şu uly-uly binalar gurulýar dediňiz hazir şu ýerde. Uly uly-uly binalar pul aklamak üçin gurulýar. Şuny şu ýerde belläp geçeli şu nämede. Leýla abla söz berelim. Leýla abla, buýruň. Salam käsipdaşlar. Salam ýurtdaşlar. Aýal gyzlarymyzy sekizinji mart baýramy bilen ýetip ýatyrgan baýramy bilen gutlaryn mende. Ine şu çykyşymyzy bahanasy bilen ýurtumyz içindegi aýal gyzlarymyz, gelin gyzlarymyz hemmeçkini täbriklimen. Bizeni ýurtumyzda hiç aýal gyzlarymyzy näsine mertebesini depeledi bular. Aýakasty etdiler. Ene degende öz enesini goýmazmy ýerine? Özleri eneden dogulmadymy? Özlerini aýallary ene emesmi? Men ony şuny düşünemen da bularny mekdeplerde ine çagalarymyza gyzlara Üç gene dollardan pul berdiler. Indi üç dollardan pul berdiler, ýene aýtybermişler, mekdepni remont etmeke 500 manat getiriňler diýip, 5 dollar, 5 dollardan. Bizeni ýurtumyzda ýurtumyzy baýlyky nire getip durupdy? Niçik adam bula öz ýurtumyzy baýlykyny öz nesine sürtmese, başga ýurta ýüberse, ýene daňam başga ýurtlara gumanitarnyý pomoş däp başga ýurtlara gönderedi, ýüberedi. Ahyr sen mahluk, adam şeklindegi mahluk. Sen ahyr öz ýurtuňy, mekdep, mekdebini düzet, o bulara bolmasa başga ýurtlara sen sadaka berip, başga ýurtlara. Gumanitarnyý pomoş iberip oturynça elle öz ýurtuňy düzet, çagalaryňy bilimini ösdür. Indi bularda çaganam bilmejek bolýatyr bula. Öz çagalary çaga lekin bizeni çagalarymyzy çaga ornunda görmejek. Öz eneleri ene, bizeni enele ene emes, bize ene emes. Bular üçin. Indi bulany no dep düşünemiz bize. Adam şeklindegi mahluk dep düşünemem bulany men. Başga hiç zat emes. Mekdeplerini düzetip bilmegen bu döwlet döwletmi bu? Döwlet emes bu ogry bula. Bunda şu çagalara çagalaryň elindeki pula göz dikdiler-de şu berlen baýramda berlen pula göz dikdiler şularynda. Hawa, 300 manatny indi 500 manat etip ekgelesler dep ýüberipdiler. Ana şundy üçi bizeni ýurtumyzy baýlyklary nere getip durupdy? Gastinsagamy? Gastinsany kim üçin kurup oturypdy? Kime gerek? Kime haýyrly diýip durupdy u gastinsany? Özüni tukumyndan başga, özünikinden başga hiç kime diýip durgany ýok. Bizeni halkymyzda pul ýok dem almaka barmak üçin u gastinsага. U gastinsага no üçin baradylar? Ýazyna baradylar ondadam kurgana, kyşyna ýok. Bizeni halkymyz baryp bilmedi öre. Lekin özlerini näsi baryp biledi. Özleriniň tuhumy tadji babaraplyla barady. Başga hiç kim emes. Any şular üçin kurulyp durupdy. Halky üçin no iş etip durupdy bu. Halky üçin hiç iş etip durgany ýok. Argy mahluk gitdi indi harambaşy degen birisi bar edi ko bundan elde. O eneleni o aýtdy Eneler baýramy ýok dädi. Sekizinji mart baýramy ýok, köpekleni baýramy dädi. Bu köpek onunda koýdy, u mahluk. Udam özüdem köpek ýerinde getdi. Ana budam şundy bolup gitedi Huda halasa. Men ony şundy dep düşünemen. Ýagşy indi Şundy eken, lekin üç dollaryny berip, adamlany gülki etmelmesedi bu mahluk. Başga ýurtlara bizeni aýal gyzlarymyz gülki boldy. Üç dollar demek ne demek u? Hem gülki boldy, hem kul boldy. Hem kul boldy, hem gülki boldy. Masgara boldy. Ýurtumyz masgara boldy, how. Dogry. Bolady özleriden maskara bolsun bularny. Ýagşy bolady söz bergenleriňiz üçin. Rahmet. Buyurun Cemal. Ee, söz aljak bolanlar elini kaldyrsa. E, Tüwçe hanym men bara şular e, ýalandan haja giden molla bolýarlar ýene bir zat e, bir üç dollarjagaz ýa-da birje güljagaz bilen adam alýarlar-da. Men şoňa bir goşgy okasam bolýarmy? Öňem ýa öň ýazypdym muny. Buyurun buyurun okaň. Halkyň ýary gargap durka, Käbä gitseň bolýarmyka? Ýaş maşgala dargap durka, Käbe günäň ýuwarmyka? Ençe ýyllap haram iýip, Ýalandan toba gelip, Gelseň haç parzyňy ýapyp, Alla gözün ýumarmyka? Huşur zekadyň bermeseň, halkyňa arka durmasaň, ýürekden haka uýmasaň, Käbä gitseň bolýarmyka? Seniň halkyň daşda ýörkä, ýat mazarlar artyp durka, perzent enesine zarka, Käbe günäň ýuwarmyka? Gelseňiz Käbeden gaýdyp, döwran sürseň aýdym aýdyp, Size halal ynsan öýdüp, halkyň size uýarmyka? Bahar sözüniň bardyr jany, artýar garyplaryň sany, Halkyň tapman ýörkä nany, Käbe günäň ýuwarmyka? Aýal-gyzlara ezýet etseň, zenan mertebesini ýere dökseň, köýnegini galdyryp balagyna baksaň, Alla muny görmezmika? Ine bu hökümet sumaklara ýüzlenýända haja git, namaz oka, jam sal, metjit saldyr, ýalandan bir güljagaz ber, siziň bu edip ýören boklugyňyzy biz görmän otyrysmy? Ýa-da halk Türkmenistanyň içindäki halk görýän däldir, görýän däldir. Olary hemişe ýalan gep bilen aldap otyrlar. Ýöne bularam hemme zady, hemme hakykatlary ýakynda öwrenjek. Ondan soň näme jogap berjekka? Men şu aýal-gyzlarymyza şu halkyň ezýet çekişine, bularyň hajy bolup aldaýşyna, Nämäň o agtygy bardyr o buldog ite meňzeýän kim o Kerimmi Harammy şol bar Serdar çekirtgesi bar olar haja gitdiler ana şonda bir gaharym geldida bular halk aç ýurt daşynda gezip ýör Bir topar çagajyklar öldi, döwledi neme ýurduň içine almadylar, kim eýesizleriň mazarynda galdy. Şonda gaharym gelende ýazan goşgym bi. Şindi şu wagtam öňem okadym, ýene-de okap berdim. Aýal-gyzlarymyza-da ýüzlenýän, sizem oýanyň, aýaga galmana-da taýar boluň, täze Türkmenistan guruljak, täze Türkmenistan Biziň ýurdumyz, ýurt biziňki, ha duşmanlaryňky däl. 2024 nesip bolsa biziň ýylymyz. Taýar bolsunlar. Sekizinji mart baýramy bilenem tüýs ýüregim bilen gutlaýan. Ýedi ýaşardan 70 ýaşaryna çenli sallançakdakisine çenli ýüregimden gutlaýan. Sag boluň Jemal abla siz de gutlaýas. Şurada Haýat eşimize berelim sözi. Hä, Menem alyp bilerin diýjekdim. Şu 3 dollara menem takyldym 60 man 60 manat bolýa-da manatdan. Şol diýen ýylda neme hemme zada zam gelýä türkçe aýtdym bolup gitdi. Zam gelýä o neme 3 dollara göterilen ýok. Hemme zatlara gymmatlap gelýär, aýlyklar bir on prosentjik göterýär. Dogry, dogry belläp geçdiňiz şuny dogry. Şol göterilen ýok. Näçe ýyl boldy, şony aýdaýyn diýdim. Bagyşlaň. Hemme zada zam gelýär, sowgada zam gelenak diýeňmi? Haýat ildeşimize söz berelim. Buyurun. Salam ýurtdaşlar. Hoş geldiňiz ildeşler. Sag boluň, siz-de hoş geldiňiz. Menem biraz goşaýyn. Şu sekizinji mart baýramyny iki sany aýal bilen baglanyşdyrýarlar-da. Roza Lýuksemburg bilen Klara Zetkin bilen baglanyşdyrýarlar. Sebäbi şul aýallaryň hakyny talap etme herekediniň başyny başlan şul iki aýal diýip hasap edilýär. Şol 1910-njy ýylda şu Sosialist partiýanyň agzasy höküminde Kopengagende nemede konferensiýada şu aýallaryň biri Klara Zetkin şol neme bilen baglanyşykly-da tekstil 1908-nji ýylda Nýu-Ýorkda ýaňky Jennet ildeşimiziň aýdyp beren wakasy bilen baglanyşykly sekizinji marta aýal gyzlar güni belläli diýip şu konferensiýada teklip edýär. Ondan soň bu neme etýär? Aýny sekizinji martda däl-de, ýani başga-başga bir farkly datalarda bellenilýär bu nemeler. Aýallaryň baýramy bellenilýär. Emma şul hereketden soňra, şu nemedäki hereketden soňra her artyk neme Ýewropa, Şweýsariýa, Russiýa döwletlerinde eýýäm aýallaryň ýuwaş-ýuwaş olaryňam bulardan görüp örnek alyp eýýäm haklaryny hem syýasy hem ekonomik haklaryny talap edip başlaýarlar, emansipasiýasyny talap edip başlaýarlar. Emansipasiýa erkek bilen aýalyň eşitligidir. Onam talap edip başlaýarlar. Bu şundan soň ýuwaş-ýuwaş möwç alyp başlaýar we ýaňky eýýäm bu olaý bütin dünýä mesaž beren ýanak bolýar-da, bular artyk bütin dünýä mesaž berýär, biz aýallar hakymyzy, hukugymyzy talap etmek üçin aýaga galdyk, biziň öňümizde hiç bir zat durup bilmez, biz güýçdüris diýen mesažy berýärler dünýä. Şundan soň bul on dördünji ýyla çenli farkly-farkly bir datalarda bellenilýär bu aýal gyzlaryň nemesi güni diýip. On dördünji ýyldan soň soň şu sekizinji martda sürekli bellenýän bolýarmy diýen-de Russiýada-da on ýedinji ýyldan soň başlaýar. Emma şu 1945-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynda bir ustaw kabul edilýär-de. Şu neme aýalyň, aýal bilen erkegiň eşitligi kabul edilýär. Emansipasiýa ustawy kabul edilýär we aýal bilen erkek eşit we bu aýallaryň bu taryh boýunça gazandygy iň büýük bir ýeňişleriniň biri bolýar. 1975-den soň bu eýýäm bütindünýä halkara aýal-gyzlaryň, emekçi aýal-gyzlaryň güni diýip kabul edilýär. Onsoň bu neme baýram her ýurtda özüçe, özüne görä, belligine we kulturasyna görä, däp-dessurlaryna görä bellenilýär. Nemede meselem häzirki biziň modern döwrümizde bu eýýam aýal gyzlaryň Bahar bilen hem mart aýy bahar aýy aýal-gyzlary bahar aýy bilen baglanyşdyrdyklary üçin hem bahar baýramy hem aýallaryň baýramy bolarak neme bellenilýär. Meselem, men birki döwleti neme edip geçeýin nähili bellenýänini. Meselem, Amerikada bütin mart aýy hem bahar aýy hem gelin-gyzlaryň iki baýramam bir bellenýär. Ondan soň neme edilýär. Italiýada meselem neme bardyr, gelenek bardyr, sary mimoza diýip gül bardyr. Ony aýalyň böyle neme aýalyň durşy höküminde kabul edilýän bir gül bardyr. Şol sekizinji mart güni şo güller satylýandyr hemme ýerde. Meselem, tortlary şo güller bilen bezäp, şo gül bilen baglanyşykly dizaýn, podarkalar satylýar. We ýene bir Italiýada gyzykly bir zat bardyr. Neme, dem alyş güni däldir. Käbir ýurtlarda tatildir bu gün, käbir ýurtlarda tatil däldir bu günler. Italiýada meselem işden soň aýallar restoranlara sadaja aýal-aýal bolup girýärler. Erkeklere gadagandyr. Her kimiň öz genelegine görä-de, meselem, Hytaýda ýarym gün aýallara neme berilýändir, işden jogap berilýändir, dem alyň diýip we bu günde, meselem, diňe aýal-gyzlara sowgat bermek, gül bermek, neme, bütin dünýäde şeýle bir genelek bardyr. Hem o günler, bir-de şu ösen ýurtlarda o günler ýörişler geçirilýändir. Nemeler, leksiýalar, ýygnanyşyklar geçirilýändir bu ösen ýurtlarda aýal-gyzlaryň haklaryna, hukuklaryna, şularyň bilinç altynda şu zatlaryň farkyndalyk gazandyrmak üçin şu zatlara gaty önem berilýändir. Indi meselem biziň ýurdumyza gelsek, Türkmenistana gelsek, biziň ýurdumyzda bilýäňiz 60 manatmy? 60 manat berilýär. Näçe dollar bolýar? Bizde Kellämiz çäşýär näçe dollardygynam bu bu resmi kursumyz bar, birem beýleki kursumyz bar a biziň ýa. Diýelim 4-5 dollar ortalygynda oýnaýan bir zat bar. 4-5 dollar ýanak biziň gelin-gyzlarymyzyň mertebesi şonuň bilen pul bilen hiç bir ýurtda gelin-gyzlara pul berilýänini men hiç duýmadym ýany. Eşdemok men, eşden bar bolsa bilmeýän, ýöne men meselem başga bir ýurtlarda gelin-gyzlary pul bilen deňäp pul berme geneleginiň bardygyny bilmeýän, bir ýekeje biziň ýurtda gelin-gyzlaryň nemesi, gadry-gymmaty dört-bäş dollar bilen ölçenýändir. Masgaraçylyk, aýtmaga utanýar adamzat muny. Munam o bagyşlarsyňyz welin men bu gün bu zatlary aýtmak islämok, ýöne gerçekler bilen ýüzleşmek zorundaýys. Bir aýal-gyzlara süýek atan ýanak, onam her kime-de däl, araçylap süýek atan ýanak bir süýek atylýar aýal-gyzlarymyza. We başga ösen ýurtlar, men ösen ýurtlar diýen sebäbi men Türkmenistany ösen ýurtlar bilen deňemek isleýän. Sebäbi biz nemede bütin dünýä dünýewi bir döwlet diýip tanadylýas. Şonuň üçin hem men nemäni Türkmenistany ösen ýurtlar bilen deňemek isleýän we Türkmenistanyň içindäki neme hak-hukuklar barada hiç bir gürrüň, muny her kim bilýändir. Hiç bir haky-hukuklary ýokdur aýal-gyzlaryň. O barada gürrüňem ýok, aýtmagam hiç Aýdara zat ýokdur. Bu günki gelin-gyzlarymyzyň ýagdaýyny şeýle düşündireýin. Bu gün gelin-gyzlarymyzyň aglabasy daşary ýurtda biriniň öýünde gulçulyk etmek bilen meşgul. Şu gerçek bir zady aýdaýyn ýene, nesili aýakda tutmak üçin, çagalaryny, neslini aýakda tutmak üçin daşary ýurtly erkeklerden haýyr gözläp, her nähili şekilde bolsa-da, nesillerini aýakda tutmak üçin Her zada baş urýan aýallarymyz bar. Soňky nesillere çagalaryny hem eýýäm aýakda tutup bilenoklar. Özlerini aýakda tutsa şükür diýip ýören bir neslimiz bar. Bu gün biziň aýal-gyzlarymyzyň ýagdaýy şeýle. Bu gerçek. Bagyşlarsyňyz welin, ýöne bu gerçek, ortada duran zat. Dogry. Hak-hukuk barada hiç gürrüňem bolup bilmeýär bärde. Mertebesi, namysy sürekli döwelenen bir aýal-gyzlarymyz bar. Tut migrasiýadan başlap mertebesine degýärler ýurduň içinde. Ine şul şu gün habar okadyk dämi? Nämäni? Ha şuny okajak bolup otyryn hazir. Hä şuny jemledikden soňra. Hawa indi men nemämi tamamlaýyn gürrüňimi. Şeýle bir ýagdaýymyz bar biziň. Gaty elhenç bir ýagdaý. Sürekli sistematik bir Gelinleriň mertebesine, namysyna degilýär, döwelenýär ýurduň içinde. We şeýle bir zat diýjek bolýan, biz aýallar, türkmeniň aýallary genetik bir kodumyz bardyr, biz bir türki aýallardyrys. Biziň güýçli bir genetik kodumyz bardyr. Biziň aňrymyzda Tomiris hatyn ýalak elinde gylyç tutan ýaňky nemesine watana gelen duşmany kellesini kesip goýberen bir aýal hökümdarlarymyz bardyr. Biz şo ýerden gelýäs biziň biz şolaryň neberesi. Türk soýlular. Türk soýly biz gerek bolsa elimiz sowuk gany bilen duşmanyň damagyny çalan bir genimiz bar. Şonuň üçin bu gün bu gün aýaga galmak zorundaýys. Ýagny sadaje ses çykarmak däl, eýýäm ýagny ses çykarmakla galanak bu iç-içden suw suwdan geçdi. Bu gün aýaga galyp göreşmek zorundaýys artyk. Örgütlenmek zorundaýys. Ýok, munuň başga hiç bir ýoly ýok. Hiç bir çäresi ýok munuň. Hiç türkmeniň nirä gitse-de türkmen problemasyny öz ýany bilen äkitýändir. We bu gün sekizinji mart bilen biziň edermen gelin-gyzlarymyzy gutlasym gelýär. Barlygy bilen dünýäni gözelleşdiren gyz-gelinlerimiz sekizinji martyňyz gutly bolsun! Sag boluň. Şu ýerde jemlediňizmi sözüňizi? Ýaňky şol ene aýallaryň aýaga galyp öz güýjüni görkezişi ýanak bu gün biz ýene-de aýaga galyp öz güýjümizi görkezmek wagty gelendir. Biz güýçdüris, biz aýaga galan wagty biziň öňümizde hiç bir güýç durup biljek däldir. Dogry. Sag boluň. Şu ýerde ine dogry belläp geçdiňiz. Men gepleşigiň başynda hem aýtdym-a, näme üçin bizeriň baýramymyz dedim. Şu ýerde ýa sekizinji martyň taryhyny aýdyp geçdiňiz. Hakyny soraýan aýal-gyzlaryň, zenanlaryň taryhdaky yzy. Ine bizerem şu hazir ine hakyny sorap durus hökümetden, goşa dyrnak içindäki hökümetden hakyny soramak üçin, çagalarymyz üçin, neslimiz üçin öňe çykdyk. Ine şu tüýs bizeriň baýramymyz. Soňam ýerde ýaňy şu ýerde Haýat ildeşimiz belläp geçdi. Türkmenistan içinde hiç bir ýerde aýal-gyzlaryň haklary dep hiç bir gepleşikler, peredaçalar, telewideniýalarda hiç bir ýerde aýdylmaýar. Aýal-gyzlaryň, zenanlaryň haky ýok ýaly. Ine şuň ýaly ösen döwletlerde dedi aýal-gyzlaryň haklary sekizinji martda aýal-gyzlaryň haklarynda gepleşikler bolýar, her ýerlerde bir nemeler bolýar dedi. Duşuşyklarmy, baýramlar geçirilýär. Ýöne bizlerde oň ýaly zat ýok. Hiç zat. Bizler aýal-gyzlar hiç bir orny ýok Türkmenistanda. Ornumyz näme bizlere berlen orun gidip başga ýurtlarda çagalarymyzy bakmak üçin kul bolduk. Ine şu bizleriň ornumyz. Bizleriň ýerimiz şu Türkmenistanda. Şuň ýaly görýärler bizleri. Aýak asty etdiler aýal gyzlary zenanlary. Nesilme nesil uje näçe bir bir nesil geçdi bir nesil geçdi. Ine mundan soňam şuň ýaly dowam etse bizleriň çagalarymyzyň çagaly agtyklarymyz gelip bärde kul boljak şuň ýaly dowam etse eger şu gidişde. Hakymyzy sorap bilmesek ine bizler ine şu dört ýyl boldy çykyp gepleşik edýäs aýdyp düşündirýäs hakymyzyň barlygyny köpräm aýal gyzlaryň haky bar. Aýal gyzlaryň haky bar. Erkekler bilen deňe-deň bizeriňem hakymyz bar. Şunuň ýaly aýdyp gepleşik edýäs, düşündirýäs. Ne bilim göz göz açylmaly wagt, uýanmaly wagty gelendir aýal gyzlaryň dep düşünýän eneleriň köprägi. Çagalaryňyzy sizem gelip bärde Türkiýede gul etmejek bolsaňyz gyzlaryňyzy çykyp sesiňizi çykyp hakyňy sorap hakyňy soraň ýany. Buýruň Jemal. Men şeýle belläp geçjek. Ors Türkmenistany ors almadan öňinçä ine Jüneýit han dagy söweşen. Biziň ejem, dädem dagy, biziň babalarym Jüneýit hanyň serkerdesi bolup şoň ýanynda bile gezen. Onsoň dädemiň dädesi garratam ejeme oturyp gürrüň beren, şu zatlary bil, soň sen çagalaryňa düşündirersiň şulary diýip-de, hiç bir zaman aýalda aýrymçylyk etmändir. Aýaly pese düşürip hiç geplemändir şu. Ine, şol türkmenleriň içinde derdini aýdyp geljek Jüneýt hanyň aýalynyň ýanyna girýän eken, oson ol Jüneýt han bilen gepleşip şoň ýanyna girip, aýal maşgala aýalyna derdini aýdyp gitmeýän eken-da, şony Jüneýt hanyň ýanynda dik durup arzyny aýdyp bilýän eken. Şony diňleýän eken. Aýalyndamy günä, nemesindemi, mysal öýde bir neme bolsa, ýa-da bir ýeter-ýetmezçilik bolýa, adamsy ýaramyýa, ana şonda-da gelip derdini arkaýyn aýdyp bilýän eken-de. Ors alandan soň ine bu arabyň dini Kuran bilen ynandyranlar näme eti gaýnadýan ekenler erkekler et iýmeli aýal çorbasyny içmeli ejem şulary düşü neme diýdi soň Jüneýit handan soň beýle başlady diýe bilmeýän Kuranyň haýsy ýerinde ýazylypdyr bu zatlar diýip bolmasa aýal erkekden pes derejede bolmaly şolar ýaly düşünje Şony çagalykdan beýnisine guýýa, guýýa, gyzy aňyrrak iterýä, erkegi bärräk çekýä. Şeýdip, şeýdip bu derejä geldik. Şu wagt şu derejä biz düşdük. Aýalyň hökmän orny erkek bilen deň derejede bolmaly hem-de ondan-da ýüksek bolmaly. Sebäp näme üçin diýseň, çaga, öýüň hemme agyr ýük aýalyň üstünde. Çagasynyň bir ýeri egsikmi, bu gün ýüzi ýüzüni aşak salyp geldi. Hem-ä onuň göwnüni tapjak, hem äriniň göwnüni tapjak, gowy geplejek, öýe ýetişjek, hemme zatda aýal çabalýar. Özüňem öýüňe baran wagtyň her kim öýüne baran wagtynda ejem nirde diýilýär. Şeýle dälmi? Dädem nirde diýilmeýär. Oturyp ondan soň dädeňi soraýaň. Ýöne gapydan giren wagtyň hökman ejem nirde diýilýär. Aýal maşgalanyň, aýal gyz maşgalanyň ýeri has-da ýokarda. Ýöne ony bizde gadyryny bilen ýok. Mundan soň biljekler. Mundan soň. Nesip bolsa, indi Taliban gelipdir. Krasnowodyň, Balkan welaýatynyň iň owadan ýerini alyp, şu ýere-de biz iş ýapjak bolýar. Ýuwaş-ýuwaş aralaşyp, ine bu neme, jenaýatçy terrorist topar. Ady hökümet-de sadaja ady hökümet özüni eger men mana gapymda gul edibem saklajak däl o samsyklary. Şolar näme maksatda aýal gyzlar häzir aýaklanmasa halk aýaklanmasa biz soň daşary çykmaly däl üstüňe şeýdip çarşaf ýapyp oturmaly mata ýapyp diýeýin indi türkmençesini aýdaýyn mata ýapyp bir ýerine-de bir deşik goýup şeýdip gözläp gezýän bolýas soň Owganystanda şeýle. Bizler muňa izin bermeris. Jemal Şonuň abla, üçin muňa aýal bizler izin gyzlarymyz bermeris. aýal gyzlarymyz gözüňizi açyň. Iň esasy agyr ýük aýal gyzlaryň üstünde. Biz bu watany halas edeli, bizi samsyklaryň elinden alaly watanymyzy täzeden guraly, eşrede çyksyn. Indiki geljek ýaş nesillerimiz Beýle neme ça näme diý çamur diýen palçygyň içinde hapanyň içinde gezmesin bulaşyp. Bizler cumhuriyeti kazanarys Jemal abla cumhuriyeti kazanyp cumhuriyet zenany bolýas. Nesip bolsa aýal gyzlarymyzam gazanjak bolsun cumhuriyet zenany bolmana çabalasynlar. Şu ýerde ýaňa Haýat ildeşimiz aýtdy-da, imoda paýlaşylan bir öňümden çykdy dep, ine şuny okyp geçin. Ine bizleriň aýallara basky ýapyp, basky ýapýarlar. Rusça ýazylan, rusça okajak. Žiteli Türkmenistana, Ženşinam w wozrasте межdu 29 55 let provodится obsledovanie po programme Türkmen German Forum, kotory provodится w celýu rannee wyýawleniýa raka şeýka, şeýka matki. Obratitsa territorialno dom zdorowýa k semeýnym wraçam, obsledowaniýe, obýazatelno podelitis požalsta. Şu ýerde birinjiden şuny imoda paýlaşýalar. Birinjiden bular Muň ýaly imolarda paýlaşylan zat däl. Bunlary telewideniýalarda, habarlarda çykyp aýtmaly. Resmi, resmi gepleşikler, resmi kanallarda aýdylmaly zat bunlar. Munuň ýaly edip, munuň ýaly imolarda, şuň ýaly görünýärmi? Imolarda paýlaşylýan zat däl bunlar. Görünýärmi şu tele. Evet. Tuğçe hanym şoň ýazylanyny rusça ýazylypdyr a şony bara türkmençä ýa-da özbekçä-de perewod et. Ine Türkmenistanyň aýallary 29, 55 ýaş arasy diýe obsledowaniýa gelmeli diýe. Ine nämeler bar ýa? Näme diýerler? Barlag, ginekologiçeskiý barlaga gelmeli. Ginekologiçeskiý matka şeýkasynda matka barlary üçin diýen hökman gelmeli diýe. Obsledowaniýa gelip barlanmaly diýä. Basgy ýapýalar bular. Bir-de imoda paýlaşanyna men takyldym. Näme üçin bu resmi habarlarda aýtmaýalar dan imoda paýlaşýalar bu zatlary. Munuň ýaly zatlar oba ýerlerinde meselä saglyk ojaklary bolýa. Saglyk ojak näme diýýär türkmençesi? Näme diýýärler? Poliklinikalar. Semeýny wraçlar, semeýny doktorlar oba oba ýerlerinde halky toplap şul ýerde gepleşik etmeli. Şuň ýaly edip düşündiriş bilgi bermeli halka. Maşgala doktory. Telewideniýalada aýdyp düşündirip gepleşik edip bilgi bermeli halka. Ýöne bular näme üçin edýärler imolarda paýlaşýarlar. Şu Türkmenistan ýurtuň içindäki aýal gyzlar zenanlara ýüzlenjek bunuň ýaly zatlara ynanmaňlar. Ynanmaňlar bunuň ýaly zatlara. Näme haky bar 29 55 ýaş arasy diýe türkmen german forum bular bularyň niýeti näme halky döwlet adam üçin diýen ýaly görkezjek bolýalar. Bize Ýok bu aýal gyzlara hormat goýýas bize şulary barlap geçirýäs diýip ýöne dogrudan realnyý žizine garan wagty munuň ýaly zat ýok. Bular bularyň äde oturan zady sadeje adam üçin raýat üçin diýen bir zat ýok. Raý eger şunuň ýaly dogrudanam aýal gyzlara şunuň ýaly bir wazmožnost bar bolsa barlatmaga şunuň ýaly dogrudanam şu zatlar karar berlen bolsa konstitusiýada adam we raýatlar dep ýazmazdylar. Bular adam üçin goýulan zatlar, raýatlar üçin däl bu zatlar. Men öz pikirim. Meniň özüm düşünjäm bu. Sizleriň bar bar bolsa düşünjeleriňizi aýtsaňyz. Bu-da näme diýjek bolýan, Tarakan otdeliň edýän işleri, dini ýaýradyşýan Tarakan otdeliň edýän işleri. Awa, bärde şeýk, rak şeýki matka diýdi, ah, halky korkuzmak üçin, ine, hem, znaçit diýdi, hemmede kesel bar şunuň ýaly, şuny illeki bizler gelip barlatmaly zat diýip, birem adamlardan pul almagyň ýoly. Ine, bizleriň aýal-gyzlarymyza goýýan hormatlary bu. Haýat ildeşime söz beriň buýruň Haýat ildeşimiz. Men näme diýjek bolýan mejbury diýip ýazýar bu diýme. Hawa paýlaşyň diýe podelitесь pažalsta diýe haýyş diýe paýlaşyň diýe bunu diýe. Bir kere bu mejbury ýagdaýda bolmaly däl bu. Mejbury ýagdaýda ne zaman bolýar men pikirim aýtjak bolýan pikir ýöretýän. Mejbury ýagdaýda adatdan daşary bir ýagdaý bolsa mejbury ýagdaý ine kowidda pandemiýada ne Hawa kowid ýaly. Mejbury ýagdaýda testden geçirdiler. Mejbury ýagdaýda maska dakdyk. Hany öýlerde galdyk ýaýratmamak üçin. Indi şöyle bir zat aklyma gelýär-de. Onda meselem aýallar testden geçirip mejbury geçirjek bolsalar diýmek ýurduň içinde Ýaňky sifilis bilen SPID-iň pandemiýasy bar. Başga zat akla gelmeýär. Bar. Dogry. Bu da bu nimeýem dogry hawa. Obsledowaniýe, obsledowaniýe obýazatelno diýýär, ýagny aýdyşyňyz ýaly mejbury ýagdaýda. Ýagny pandemiýa bar, sifilis bilen spidiň pandemiýasy bar. Şonuň üçin barlag geçirýärler. Statistika näçe, ne derejede diýip öwrenjek bolýarlar. Ýöne bularyň imoda paýlaşany meni dikkatymy çekdi-de, bu näme üçin telewideniýada çykyp aýtmaýarlar, näme üçin gepleşik geçirme, näme üçin saglyk programlary ýok, gepleşikleri ýok, näme üçin? Ýok, bu sebäbi milletiň bu gelin-gyzlaryň saglygy umrunda däl bularyň. Sadece özleri üçin bu, adamlar üçin, raýatlar üçin däl bu. Ýagny nämäni bu sifilis bilen SPID-iň statistikasyny biljek bolsalar, ana nämäni MHM-niň, polisiýanyň, harby nämede işleýänleriň kini barlasynlar. 90% çykar şolardan. Dogry. Millete bulaşdyryp ýören şolar. Ine bir-de şul neme ýagdaý bar, neme umyda ilde şul bärden baranlary aeroportdan giren wagtam pomamy sifilise test tabşyrylýar diými? Şony ýanak diýip eşitdim men. Şu ýyl aldygymyz informasiýa, şu ýyl aldyk şu informasiýany, bärden baranlary ine tutul tutulanlar bar ýa, deport bolanlar, aýal, gyzlar, erkekler fark etmez, bulary aeroporta geçen wagty aýry aýry alyp gidýärlermiş. Aýry alyp gidýän sebäbi doktordan geçirýärler onda. Hawa, şo birki ýerde eşitdim men şo sifilise şo ýerden test alýamyşlar aeroportda diýip-de. Hmm. Ýa bu haýsy bir dünýäniň niresinde beýle bir test bar ýany? Dogry. Dogry, şulara mine şuny şu zadam aýdyp geçeli dedik. Ýene bizleriň aýal gyzlarymyza koýýan hormatlary. Mertebesi bilen gyz gelinleriň mertebesini, namysyny sürekli döweläp durýarlar. Bu haýsy hak bilen kim berýär bulara bu haky? Kimden alýar bular güýji? Bir milletiň bir milletiň aýal gyzynyň namysyna, mertebesine degmän näme hakyňyz bar? Şu ine Türkiýede hem obsledowaniýalar bar. Ýok däl, hemme ýerden bar, bolmaly. Ýöne bularyň şuň ýaly gepleşikleri bar, bildirişleri bar. Ýöne muň ýaly telefonlarda paýlaşma, paýlaşmaýarlar. Soňam mejbury däl. Şöyle meselä saglyk ojagyna giren wagtyň gapysynda ýazykly durýar. Munuň aýal-gyzlaryň Habarlarda aýdýarlar, bildirýärler, ýagny munuň ýaly imolarda zatda paýlaşmaýarlar. Bärde başga ýurtlarda meselem ösen ýurtlarda munuň öňüni alýarlar. Eýýäm gursagy bolandan soň obsledowaniýadan geçireniň peýdasy ýok, ýurduň içi paçka-paçka onkologiýa. Näme üçin öňler ýokdy bu zatlar? Öňler ýokdy bu zatlar. Häzir indi köpeldi. Soňky üç-dört ýyl içinde gaty köpeldi bu zatlar. Ýöne bular Başga bir uzun gepleşik etmeli bu hakynda-da, ýöne şu indi şu aýal-gyzlaryň haky diýende şuny hem aýdyp belläp geçeli dedik-de. Bu uzyn bir näme bir aýry bir gepleşik bu. Leýla abla söz beriň siz şunuň bilen soň jemläli uzyn bolmasyn. Men şuny aýtjakmanda, bu halkyna şindetdirip udar urup durupdyla. Aeroporta barsaňam, gelseňem, hullas bu udar uradyla. Kak budda u boks oýnadygyň torba boladyku. Udar urasaňku, şu wagtynda niçelli udar ursaň, şunçelli güçli bolup ýanyňa geledi, saňa gaýtyp geledi, dogrymy? Eger şuny urmasaň, saňa gelmedi şu. Ýaňaldaşdan. Ha, halkam şundy bolady. Bular niçelli udar ursa, halk şunçelli barady bunun üstüne. Ýöne nitsedem bunu ýykady, Huda halasa halk güçi bulany alyp dynady nesip etse. Aýal gyzlarymyz aýaka kalmaly. Hakyny talap etmeli, özüni özi baskılatmaly emes. Hä, barlagdan geçirmeli dese barlaga gitip, ýenem bir zatda üzetmeli dese, ýenem bir zata gitip ýürmeli emes. Nire ýetelese şöre ýürmeli emes. Raýat bolmaly emes bu näle, raýatlykdan çykmaly indi artyk. Raýat bolduk, kul bolduk şu zamana kadar. Ýeter. Bu haramzadala jawapyny bermeli. Hökmany röwüşde şert jawapyny bermeki. Ana şuny aýtyn dädim. Bolat sag boluň diňleýäniz üçin. Agzyňyza saglyk Leýla abla dogry aýdyp belläp geçdiňiz. Başga söz almak isleýän bolmasa şu ýerde jemlälim. En soň aýtjak gepleriňiz sözüňiz bolsa. Bolady sag boluň. Aha, sag boluň sen. Şu ýerde men ýene bir gezek aýal gyzlarymyzy, zenanlarymyzy sekizinji marty bilen gutlaýan. Bolýa, sag boluň sizem, sizleri-de gutlaýan. Geleniňiz üçin hem köp-köp sag boluň. Sag boluň watandaşlar. Jemal abla söz aljak mısınız? Ha, ýok, men telefonumy kapandy oňa näme etdim. Bolýa sag boluň onda. Aýal gyzlarymyzy hemmesini gutlaýan. Bütin Türkmenistanyň aýal gyzlaryny, ähli aýal gyzlarymyzy gutlaýan. Bolýa sag. Nesip bolsa hakyky sekizinji martymyzy gutlar ýaly aýaga galsynlar. Sag boluň. Sag boluň onda ýene bir gezek.